Hormatly tomoşaçylar, tehnik näsazlyklary şu wagt emele gelipdi. Biz iňgiz wagtda Uwes Sabirov bilen häzir efire çykarys. Bilşiňiz ýaly Orsiýadyň Erim şäherinde bolup geçen pajaly wakada siziň ildeşimiz Uwes Sabirov şu taýda bilim alýan talip, ýaş talip öz talip deňduşlaryna 20 sanandagyny halas etmek başardy. Uwes ýalyma hoş geldiň. Assalamu alaikum, yana bir geldik. Hoş gördük. Uwes näme bolup geçdi bu näme motivler näme? Ýa-ni pajaly wakany ýa-ni ýaragly toplanan adamyň motivleri näme diýe? Edil onun niyetini, maksadyny intikali belli bir zat aýdanaklar, hiç kim belli toşun bir zat aýdanak, ýöne on özi şol güni şol şeýtmedinden öň öz internet sahypasy bar eken bu kontaktda. Şo taýda belläpdir, kim çilim çekýän bolsa atjak, öldürjek diýip bellä goýupdyr. Ony atak ondan öňem on özi şol ýaly zatlary storiesinde, şol ýaly lentasynda paýlaşan soň kursdaşlary aýyny ýene şol ýaly bir şutkasyny berdir diýip insermandirler, işlet diýmendir. On özi olsa şol güni startsyna duýdurtdyr, men şol ýaly öýtjek zat diýip aýdyp gaýdypdyr ýöne nämetçe, şol nämetçe aýtmandyr da. Onu bu adamın psikiki ýagdaýy durnukly däl onu. Moş şol ýaly bir näsazyk bolmagy mümkin, ýöne ne gep gurrun diýe da myş diýen ýalyk näme şol aýtmaklaryna görä uje 3-nji klasyň 4-nji klasdan kellesinde şol ýalyk pikir bar eken, şol eýle beýle şol ýalatlar paýlaşyp, diňe şol ýalatlar edip gara şu psihiski bir näsazyk özünde bolmaly da. Bu toplanan oğlan değil mi? Erkek kişi ben düşünelim. 18 ýaşy Temur Mansurbekov diýip ýuridik fakultetde okuýar, 1-nji kurs. Talip mi olam? Bir minut can geldi. Düşünmedim. Niye sağlık oldu? Ona sizin üniversitenize talip da olam. Awa ýuridik fakultetde 1-nji kurs eken. Bolya anne waka näme bolup geçdi sen? Berdäki roluň näle bu atışmany biz habarlardan okanlarymız atışma iştilýär diýe, özüm diýe berde 20 adam alıp çykýar diýe. Bir geolokasiýa, otadak lokasiýalar zatlar näle bolup geçýär? Biz şo taýda ikinji paradan soň abişne ortalykda bir para boşduk, ýa-soň apşaga gelip giden çağım wagt geçecek, zat etjek. Ondan şo taýda üçünçi para, üçünçi taýda garaşyp oturduk, kursdaşlar bolup bir 7-8 kursdaşlar, gaýdylar, türkmen gaýdylar zatlaram bar. Ondan şol wagty daşardan şo öz ors student gaýdylar, ben Nastrelya diýip ýa-ni apşaga korpusa şo zdaniýa girdiler da algaşyp goýaşyp da edip bir atýalar da diýip ýa-ni goýaşyp. Ondan içeride her zdaniýada bizde ahrana bar, wagta bar. Wagtan gapdan ahrana da bar da. Ahrana algap çykdy, näme bolýar diýip daşyna çykdy bolýan, oňa çelle onam atdymy, ýa öldü ýa ölmedi bilmedim ýöne şol ok atylandan ol ýere ýykyldy da. Edil men gözümiň bir 20-30 metr aralykda çen bilen şolar ýaly aralykda da men uje gördüm birinji nemede, men şo zdaniýa önce birinji ben gördüm da şu taýda oturarlardan. Ondan ýanynda şo türkmen gaýlarym daşarda atyp durlar, turun zat diýip ýanklary aýtyp şeýdip jemläp
biz garaşdyk. Başta edil her korpusun arasyna geçilen paraxotlar var da, yani geçelgeler var da. Ondan şu paraxotda da daja garaşdyrdyk. Moj beni häzir bizim zdaniýa girse biz başga korpusa geçeriz diýip bizim korpusdan iki san korpusa geçip bolýar da paraxotdan. Şu taýda garaşdyrdyk. Oňa çelli bizim kaptal tarapdan feteşdildimi? Oňa men aýtdym, onda diýdim häzir beýle gitsek bolmy, biz gon daşara çyksam biz serawna atýa diýdim. Hem bu at köpsi telefonu video alıp batyr, köpsi jaňatjak bolup batyr. Şu at häzir telefonu güýmelden häzir hemmäň ölýän diýdim. Size telefon wajymy şu at ýa-da jiýsiniňiz diýip. Oňa hemmesi näme dolanna gatdy bianka başa goýup, şu taýda diňe zapasna wyhaz tapýan diýip. Oňa kaptaly geçtik. O taýda da şu wagtda ahranalar zatlar bardy. O taýda olaryň hiç hil habary ýokdy. Mesela birinji nämäni biziň zdaniýa bildi da, birinji udar biziňkiler gördü. Ondan soň şeýdi. Onu bu hadise onu Edil kampusynyň daşynda boldy. Ilkinji atışmasaň bu yararly şahsiýet içeri girdimi bu kampusyňyzy tarap? Senem onu duyup başga ýollar bilen alyp çykdyň öz deňdoşlaryň şeýlem. Ol gelşine şu butkany ýanyna şu giralýan ýanyna ater bolýar. Uje universitetiň territoriýasyna giren soň birinji näme biziň zdaniýa boldy da, birinji gören, birinji zady çeken biziň boldy. İlkinji nişan alan ýerde, ilkinji gönülen binasy siziň binaňyz boldy da, siň oturan ýeriňiz. Şu taýda onsoň onu şu da uje bir sanan şu biziň ahranadan soň ýene birini atdy da, onsoň uje düşündim o hiç ýyl şutka ýok bu taýda diýip. Soň başga korpusa geçdik, o taýda bardym, ahrana aýtdym, ol wapşe onmadym, ol polisiýa jaňadyň zat diýip şu wagt men ahranasyna aýtdym daje. Ýöne ol wapşe onanmasa ne ajdynmy wagtda hiç kim hiç sada garaş kim işler bilen gezip ýörler, hiç kim işler bilen ok. Daje olar eşitmendirler sesleri. Ondan oňa çelli kaptal korpusdan içine girip uje ikinji taja galypdyr. Odan o taýdan birini atýar, ölen şoň sesini eşitip, ondan bize onanly knopkany bassy, ýöne knopkada hiç bilemok, işlemi o taýyny bilemedim. Wagtda aýdyp knopkany bassylar, soňam häzir biz olar şöyle garaşyň diýdiler. Men aýtdym, bärde garaşsak, ha uje seredin ikinji tajda geçip görsek ikinji korpusa diýdim. Häzir biz garaşsak şu taýyla biz görünüp dursa aýnadan na. Ondan soň zapasnawy wagt nerede diýip zapasnawy wagtda sorap şu taýda açaryny alyp hemme studentler şu taraba olgady ondan. Zapasnawy wagtda ahrana aýtdym, siz buları çykaryň diýdim. Men häzir oňa çelli aýnadan giderin dat diýdim-ne. Seretdim. Bir göwün meniň zapasnawy wagtdan ýyllarynyň çykyp gatyrak ylgap çykaryň aýtdym, ýöne tak o taýda uje adam köpelip gitdi soň beýle korpuslarym geldiler, daýat etdiler. Diňe şu taýdan tapdyk zapasnawy wagt. Onu şu taýda sen esasy sen çalasynyň alyp çykdy da şu taýda esas dogry dämi? O taýda durakly bilen kirip ýa-da ildeşler ol talepler telefonu güýmen otur, başga güýmen otur. Sen o taýda zatlaryň wagty däl ýatyryp o taýda ýollaşyr, promosyonlar hemmesini alyp çykdyň da şu taýdan. Ahrana başda daşynyň göni gafydan çykalgadan, glawny gafydan çykarjak boldy. O taýda uje men aýtdym, seret 8-nji korpusda uje glawny korpusa atyp dur, häzirden çykdan bedem atýarlar diýdim. Ondan durduk, soňam zapasnawy wagt ýa-da pajarny wagt näme bar diýdim. Dogurdanam zapasnawy wagt bolmaly diýdi. Gitdi, bir ýerlerden açar getirdi. Ondan hemme studentler şu tarap bolady. Soňam menim o taýda uje çykjak bolan adam doly. Hemme korpusdan geldiler şu taýda. Wapşe hiç ýerden taýda zapasnawy wagt. O taýda hiç kim kelletine gelmedi, ama hiç kim tapmady. Ondan şu taýda gelen soň onu bu yaralı şahsiyeti gelip polisi işgärleri sakladım bunu ýa-da näme boldy? Likvidasiýa etdilermi? Men ondan aýnadan böküp şu uje daşyna köçäge geçdim. Sen maşin zat geçip duran köçäge geçdim. Şu wagt uje maşinne DPS maşinne şu gaýyň işleri bol, işgärler öýdüm, pamam DPS da şu bolýar da. İki sana geledi uje, gelýärdi.
Olara da gıyrdım. Ben Hı. özüm ýöne esasy şu taýda çayxana zat bar, şoňa girdim-de şu taýdan özlük şu taýyň işgärleri özlük çayxana. Olara aýdyp şolaňy bilen polisiýa jaň etdim. Ondan polisiýankylar uje hawa bize şu wagt ýene de jaň etdiler. Biz spisan gruppamyzy uratdyk. Siz hiç ýeli perejat etmeň. Eger siz universitetiň territoriýasyna daşyna çykyp bilen bolsaňyz, daşyna garaşyň, golaýlaşmaň. Daşarda garaşyň, häzir özleri kömek ederler diýdi da. Osaň oňa çelli bir Indi biz ýuwasy zat boldy, soň eşitdim şol gaýyň işgärler bire şol gapdaly seklanly korpusdaky adamlar evakuasiýa etipdir. Beýleksem atyp nämetdir, tutupdyr. birazcık emede bar diýdiler, bir yaralılar, helakçylyk uçuranlar zatlaran bar diýdiler. Indi siz üniversitetiniz hansı üniversitet sizin? Permский государственный национальный университет. Permский devlet üniversitesi. Awa. Näçe götürmi daşyrykly talipler siz ýaly? Ну, хотя 40% var. 40%. 40 götürmi daşyrykly şeýle. 30-40% ildeşlerimiz näçerak? Sizin üniversitede näçe türkmen okuýar şu an? Türkmen toşnu bilmedim, tak 200'den geçendir. 200-300 bardır, ondan köp 200-300'den köp yok mu kadı? İlçana zada habar berdiňizmi? Bizim eger o taýda ildeşlerimiz bar bolsa, ýa-ni şoň bilen baglaşyp belki panika, şok geçiren, gorky geçiren, belki hani enatarlara da duydurmalar türkmen talipleriniň asudolukdygyny, näme zatdyň hiç gorkul hadisan geçendigini, bu wakany kontrol astyna alandy barada ilçana zada habar beribildingizmi? Awa ilçhanada habar berildi. İlçhanadan işgärler hem gelip habar aldylar öýden. Atak men özüme bilmedim-de, men özüm şokda ýöne kelläň işletdi-de näme etjäň, näme goýjaň. Ýöne uje da şu atam kellede aylanýa da arasında. Ýöne habar aldy. Yaralanan Türkmenlere de kömek pul berildi, kömek edildi. Hemmesi habarlar alındy. Hemmet gowuşu. Indi sen şu taýda salihatlaryň biri hukmuna görýärsiň, sen şu wagt häzirki bizim Berdak Metbugatda da giňden sen barada sen gedermeliň barada habar çykdy da, giňleýin. Indi bizim ýerde umydymyz şundan soň kularda da ýa-ni travmatik ýagdaý alyp çykmak üçin, ýa-ni psihik ýagdaýdan çykmak üçin bizim ildeşlerimiz olar öz egindeş kursdoşlaryň boluplar, talip dostlaryň, denduşlaryň boluplar. Bu işlerde de sen değişti koşarsın diye umid edýäs. Allah sen beterinden saklasın. Häzir näme sersap bolun, häzir olan her ýyl ýagdaýdan biz bu zatlardan ýa-ni Perm şäheriniň häkimligi, onuň universitetiniň administrasiýasy değişik sapaga çykarar we gerek bolsa talipleri psihik ýagdaýlaryny her bir 6 aýdan 5 aýdan barlap durup bularyň şoň psihik ýagdaýlaryna göz öňüne tutup talip hukmyny okuw alarlar diýip umid edýäs. Ýani bu sapak bolar diýip umid edýäs. Geçdi bolsun. Giň bolun. Türkmen halky siziň ýanyňyzda. Hiç ýeli amansa emelap geçiren bolsaňyz, Yo, näme dip alada etip durlar, bu bäriň öz halkam, öz näme gubernatoram meni ertir mezne nesip bolsa, şo ýygnaga çagyryp otyrlar, şo taýda moş sorajak, atjak zatlaram bardyr. Şo ýene-de nähili kömek bolsa her apşagalarda psihik taýdan kömek etip biljek adamlar oturtup goýupdyrlar. Ahranlama apşagalaryň şo goroglaryň güýç ahranalar ikiden goýdurar. Garad kömek etip durlar. Bularyň özlerinden hem ilçhanadan hem habarymyzy alyp şeýdip ýardam etip durlar. Böyle. Öz köp sag bol. Sagman jokan, sagmanca geçirin. Bu waka gaýtylmaz diýip umid edýäs. Awa nesip bolsa.
Köp sağ bolun ildeşlerimiz bizim İnaşqabat portalynyň dinleyijilerine, tomoşaçylaryna, okuyjylaryna beren maglumatlar üçin umid edýäs sen beren maglumatlar bilen birazjyk köňüllü birazjyk rahatlandyryp bir tarapdan hem türkmen ýaşlarynyň şu edermenligi bilen buýsanýas, oňas bu bize umuman halkymyz ökmünde de bize de ruh berýär. Köp sağ bolun, sagman jokam. Bole. Sağ olun sizem köp şunýaly habar alıp şey edip aladam, edip sorap şey ideýanyň üçin köp sağ olun. Böyle köp sağ olun, sağlıklı görüşelim. Mhm.